Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadirli ildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Gepleşigimizin bugünkü sanında men sizin bilen dünyanın sonundaki yüze çıkacak tebii hadisalar varada, yeryüzündeki yüze çıkacak alamatlar varada gürrün etmek isteyen. İlki bilen men bu gürrüne başlamazdan ozal sizin bilen Luka'nın hoş havarının 21. babının 8. 11. ayatlarını bilelikte okamak isteyen. Seredin şeyle yazılan. İsa, äge olun hiç kim sizi aldamasın. Köpler menin adım bilen gelip, men şoldurun ve vaqıt kolayladı diyerler. Onların izine düşmeyin. Uruşlar hem qozalanlar barada havarlar eşidersiniz, korkman. Bu zatlar öňürtü bolmalıdır, emma entek soňu däldir, diýip jogap berdi. Onsoň İsa olara şeýle diýdi: Millet millete, padşalyk padşalyga garşy çykar. Aýry-aýry ýerlerde güýçli ýer titremeler, açlyk hem qırgyn keseli, korkunç wakalar, gökten ulu alamatlar bolar, diýdi. Ine şu 3 ayatda biz bütün gelecekteki bolacak zatların 3 bölege bölýäs. Bu bölekler şeyledir. Dini ýagdaýda, bütün dünýäniň dini ýagdaýynda, dinlerde bir ulu bir özgörüşlik emele gelýär. Şol bir hatarda biz siyasatda, siyasi durmuşunda dünýäniň ulu bir özgörüşlikler, alamatlary görýäris. Şol bir hatarda tebigatda biz ulu özgörüşleri göreriz. Tebiği alamatlar, tebiği hadisalar yüze çıkıp köp ilginç zatları İsa'nın gelmeginin ön yanında biz göreriz. Bugün biz sizin bilen tebiği alamatlar barada gürrün ederiz. Bular gatı göze görünýän zatlar ve hayran kaldıryan zatlar. Sebebi tebigatta hazır bizim dövrümüzde köp erkenç zatlar yüze çıkıyor. Biz bu yüze çıkan zatları köne wagtlarda entek televizor yok wagtında, bizimki yal internet yok wagtında, kompüter yok wagtında, täzelikleri beýle ulu derecede yayramayan döwürlerinde bir yerde bir tebii hadisa bolupdyr diýse, biz on ýaly köp eşitmeýädik, köp bilmeýädik. Ya da adamlara kıyınçılık bilen bu havar yetýädi. Häzirki döwürde biz ýaşaýan döwrümizde şeýle seredin dünýäniň aňyr tarapynda 10 saat, 15 saat ara tapawdy bar bolan ýurtlarda da kiçijik bir tebii hadisa ya da bir uruş ya da bir istendik bir waka yüze çıkan wagtynda geljekki bir näçe minutyň dowamında bu havar bütün dünýäge ýazrylyp gidýär we bütün dünýä ýanky yüze çıkan havarı eşidýär. Şeýle aňsatlyk bilen häzirki ösen tehnologiýada
biz ähli yüze çıkan zatları şol bada bilip bilýäs. Hatta uklayanan bolsak, eýýän bu habarlar bize gelip yetýär. Radio üstü bilen, televiziýa üstü bilen, islendik yol bilen bolsun bu habar biri-birine ýaýraýar. Hatta adamlar häzirki döwre her kimin elinde telefon var, internet var. Biri-birine adamlar habar yollamakta gaty ökteleşip gittiler. Şonuň üçin dünýäde yüze çıkan alamatları, dünýäde yüze çıkan tebiği betbagçylyklary biz her gün diýen ýaly telewizorda görýäris. Hudaýyň sözünde de bize şeýle ulu duýduruş berilýär. Seredin diýen zadyna. Ol diýe ayrı yerlerde güýçli yer titremeler yüze çıkar. Açlık hem kırgın olar. Keselçilikler olar. Korkunç vakalar, gökten ulu alamatlar bolar. Bular 2000 yıl mundan ozal, aydılan zatlar. Ama häzirki döwürde biz bunun yüze çıkýandygyny, şeýle güýçli depkinde köpelýändigini görýäris. Ayrı yerlerde yer titremeler olar. Açlık hem kırgın keseli, korkunç vakalar gökten ulu alamatlar bolar. Luka 21:11'de bu ayet yerleştirilen. Yine de seredin. Luka 21:25'te şeýle diýär. Yeryüzünde milletler, deniz hem tolkunların gürüldüsü zerarlı, başagay olup galagolpluğa düşerler. Bu da denizin coşçağı, denizin tolkunlarının öz koyulan serhedinden daşa çıkıp bu denizde yüze çıkan tolkunların neticesinde adamlar şeýle korkunç ýagdaýlara düşýärler ve köp adamlar ölüp yok olacaklığı bir näçe müň ýyl mundan ozal duýdurulup bize habar berilýär Hudaýyň sözü arkaly. Meni hayran kaldıryan yine bir zatlar var, gadırlı dogonlar. Men bu tebiği hadisalaryň käbirlerini internetten, habarlardan ve kitaplardan aktarıp taptım. Ve bu bolýan zatlar, bu diýilýän zatlar hakykatdan bizim döwrümizde yüze çıkan zatlar mı diýip bunu aktarıp taptım. Meni hayran kaldıryan zatlar şudur. Soňky 100 ýylyň içindäki bolan yer titremelerin sany İsa'nın döwründen bäri 19 asyryň dowamında yüze çıkan yer titremelerden has köp. 100 ýylyň içindäki bolan yer titremeler 19 asyryň netijesinde bolan yer titremelerden has güýçli ve köp muktarda yüze çıktı. Seredin nähili ýagdaý. Soňky 100 ýylyň içinde 10 sany iň uly erwet yer titremelerin sanyny yazıp koydumuşdaydı. Olaryň içinde hatta bizim yurdumuzda 1948 ýylda bütün Aşgabat şäheri yer titremenin netijesinde yer bilen ýeksan oldu. Bir näçe 100 000 adamlar ol yer titremede ölüp yok oldular ve canlarını yitirdiler. Bu nähili kynçylyk ve bu nähili betbagçylyk bu bizim döwrümizde yüze çıkýan zatlar. Gelin buların käbirlerinin adyny azap geçeýin. Çili'de 1960-njy ýylda şeýle uly yer titreme oldu. 9,5 bala yetdi. Ve onun netijesinde bu wagtdaky bolan şeýle bir uly yer titremenin netijesinde 6 000'den gowrak adam öldü. Bir näçe 100 000 adamlar da yaralandılar ve şeýle köp muktarda adamlar özünün emleklerini yitirdi ve 1 milyarddan gowrak şikes yetdi diýip habar berilýär. Bu 1960-njy ýylda yüze çıktı. İkinci bolan vaka, bu gaty elhenç vaka, seredin. 26 dekabrda 2014 ýylda bu Hindi okyanında yüze çıkan 9,3 dereceli bu elhenç yer titreme, buna tsunami deyip de aydılıyor. Bu yüze çıkan wagtynda diňe bir şol yüze çıkan yerinde değil. Bu bütün şol daş töweretdäki
Tayland'da, Malazya'da, Indonezya'da köp yerlerde, köp yurtlara bu yayrap geçip denizin astında yer titreme bolma, denizin astındaki yer çaykanmasının neticesinde şeyle ulu tolkunlar yüze çıktı. Bu tolkunların neticesinde 225 bin adam öldü. Ve bu şeyle bir ulu bedbahtçılık boldu. Köp adamlar tolkun şeyle bir coşkunlu tolkun bir neçe metre yukarı 11 metre çenli beyik tolkunlar gelip bütün şu daş törekteki denizin arasındaki şehirleri, yurtları basıp, tolkun bilen basıp, su basıp adamlar çok köp adamlar hosala düşüp, köp adamlar öyünü cayını yitirip, köp adamlar canını yitirip, hiç ölüsünü, cesedini tapman köp adamlar denize qarq olup, ölüp yok boldular. Yankı gözünüze getirip görün, yankı beriyen havarlarda denizdeki turcak tolkunlar var arada da ayet var. 21. babın yankı okuduk. Bu ayette hakikaten denizin tolkunlarının coşacaklığı var arada görün ediliyor. Denizin içindeki bu tolkunların coşuşu 2000 yılın neticesinde, devamında hazırki bizim vaktimizdeki bolup geçiş yağlı böyle yağdaylar hiç bolmandı. Ama sonku 100 yılın içinde, bolsa da sonku 20-30 yılın içindeki yüze çıkan hadisalar şeyle bir köpeliğe, şeyle bir köpeliğe, şeyle bir köpeliğe. Bu ne meni görkez ya? Rabbimiz İsa Mesih'in gelmesinin ön yanındaki bolyan böyle elhenç ulu, tebiği bedbahtçılıkların yüze çıkacağını duyduruldu bize. Bu alamatlar bize Mesih İsa'nın yine de tiz vaktin içinde bizim izimizden qaydıp gelecekliği, dünyanın sonunun yakınlaşacağına haber veren vakalardır. Yine de Xitayda 28. iyulda 1976 yılda şeyle ulu bir Tianshan diyen şehirinde bolup geçen yer titremede 255 bin kolay adam öldü. Onun neticesinde neçe 255 bin adam öldü ve 655 adam yaralandı. Onun neticesinde 1 milyar 300 bin şeyle ulu möçberde zeper yetti deyip haber veriyorlar. Onlar bir neçe sekundun içinde yüze çıkan vakalara seyredin. 26. Aprel'in 1966 yılda Özbekistan'ın paytahtı Taşkent'te bütün paytaht yer bilen yeksan olup bir neçe bin adamların ölüşüne seyredin. 78 bin adam öldü deyip haber veriliyor. Ve 2 milyardan qovuraq zeper yetti ve köp adamlar öysüz, köp adamlar emlaklerini yitirip qıynandılar. Yakında 2010 yılda 12. yanvarda Haiti'de olan 7 vallık yer titremesinde neçe adamlar canını yitirdi. 316 bin adam öldü. 300 binden qovuraq adam yaralandı ve köp adamlar üysüz köçede kaldılar. Televizorda da bu olan vakaları görkezdi. Nekili elhenç yağdayda bu yer titremenin neticesinde adamlar ecir çektiler. Şeyle de devam ettirsek köp. Xitayda 8. mayda 2008 yılda yüze çıktı. 9. oktyabrda 2005 yılda Pakistan'da, India'da, Kaşmir'de yüze çıktı. Ve 10. da yer titreme Türkiye'nin teritoriyasında, hazırki Türkiye'de 17. Ağustos'ta 1990 yılda şeyle ulu yer titremelerin neticesinde neçe bin adamlar ölüp öz canlarını yitirdiler. Seyredin sonku 100 yılın içindeki bu yüze çıkan tebiği yer titremelerin dine en köp ervet yağdayda olan 10 sanısını ağzap geçtim. Şeyle kiçi yer titremeler bir neçesi var. Ama onların adını ağzamadım. Seyredin sonku 100 yılın içindeki yer titremelerin sanı 19 asırın devamındaki olan yer titremelerden katı köp. Bu ne meni görkez ya? Bu bize yine de İsa Mesih'in gelmeginin yakındığını, yankı Hudayın
sözündeki peygamberliklerin yankı öňünden duyduruş berilen ayatlardaki bar olan ýagdaýlaryň yüze çıkışını bize görkezýär. Ayrı-ayrı yerlerde yer titremeler olar, açlık hem kırgın keseli, korkunç vakalar, gökten ulu alamatlar peyda bolar deyip bize duydurýar. Ýene seredin, gırgınçılıklar, keselçilikler diýen wagtymyzda, häzirki döwürde 20-nji asyrda şeýle ulu, sany şeýle beýik olan 20 milyondan köprek adamlar gırgınçılıktan, keselçilikten, her hili ýaýrayan griplerden, her hili göze görünmeyen infeksiyon kesellerinin netijesinde adamlar 20 milyondan köp adam diňe bir 20-nji asyryň dowamında bu dünýeden ölüp ýok bolup gittiler. Bu keselçiligiň şeýle derecede artmagy nämeni görkezýär? Bu Hudaýyň sözünde ýazylan zatlaryň yerine ýetýändigini görkezýär. Şol bir ýagdaýda Mattanyň hoş hawary 24-nji babyň 29-njy aýatynda şeýle ýazylan. Şol günleriň muşakkatynyň ýzyndan gün garalar, ay nuruny saçmaz, yıldızlar gökten kaçar, asman cisimleri lerzana geler deyip yazılan. Bu vakalar nähili elhenç vakalar. Seredin, günün yüzü karalar, ay öz yağtılığını yitirer, yıldızlar gökten yere kaçar, asman cisimleri lerzana geler. Meni hayran kaldıryan bir zadı taptım. Bu da Amerika'da bolan zat, 19. mayda 1780-nji ýylda günün yüzü 14 sagatlap tutulup yeryüzünün umuman karanqylykta bolanlygyny habar berýärler. Yerin yüzü şeýle bir karanqylykta bolup dur welin, günün ýagtylygy, ayın ýagtylygy, yıldızların ýagtylygy, umuman hiç bir ýagtylyk berýän bar olan zatlaryň ählisiniň yüzü tutulup şeýle karanqylyk peýda bolup dur welin, 14 sagatlap karanqylykta ýaşandygyny bize habar berýärler. Beýle ýagda ýene de bir näçe gezek taryhta bolupdyr. Bu bize şol aýdylan aýatlary ýatlatmaýarmy? Şol Hudaýyň aýdan sözüniň yerine ýetişini görkezýär. İyail peýgamberiň kitabynda 2-nji babyň 31-nji aýatynda Rebbin beýik we gazaply güne gelmezden ozal gün tümlüge ay hem gana döner deyip yazılan. Bu wagtyň yakınlaşan wagtynda gadyrly ildeşler, biz yine de İsa'nın gelýänligini, onun ayak izlerinin sesini eşidýändigimizi görüp bilýäs. Sebäbi bu zatlar resmi taýdan, resmi yerlerden alınan maglumatlar, buların hemmesi her gezek tebiği betbalıklar yüze çıkan wagtynda bunu yörüýte kuramalar özü statistikasına yerleştirýärler. Bu bolyan zatları, eşidýän zatlarınızı özüňizden barlap, agtaryp tapıp bilersiniz. Ayın öz ýagtylygyny yitirmegi, günün öz şöhlesini yitirmegi, bizim döwrümizde bolup geçýän zatlar, İsa Mesihiň gelmeginiň öň ýanynda bular hasta ýene de artarlar. Çünkü Hudaýyň sözü bu barada bize habar berýär. Siz uruş ve uruş turandygyny ve uruş baradaky mışmışy habarlary eşidersiniz. Hiç zatdan korkmaň, bular bolmalydyr. Ýöne entek dünýäniň soňu däldir. Millet millete, paçalyk paçalyga karşı söweşer. Seredin, bizim döwrümizde bu zatlar yerine ýetýärmi? Elbette yerine ýetýär. Aýdalyň bütün adamzat taryhynda köp uruşlar baştan geçti. İsa Mesih yere birinci gezek gelenden soň, häzirki bizim döwrümüze çenle 2000 ýyl aradan geçti. 2000 ýylyň dowamyndaky bolup geçen uruşlara seredin. Näçe sany uruşlar, paçalyk paçalyga karşı, millet millete karşı, häzir ırka karşı, adamlar biri-birini şeýle ýigrenip, tire taýpa, bir milletin içinde de tire taýpa söweşleri, biri-birini ýigrenmegi, biri-birini yaman görmegi, biri-birinden ar almagy, şeýle hili paçalar paçalara karşı nähili göreşleri alıp barýarlar. Bu da
soňky wagtdaky yankı bizim okap geçen yerimizdäki adamzadyň, soňky döwrüň adamlarynyň häsiýetlerini ýatlady ýa. Eger adamlar sabırsyz bolsa, adamlar barşyksız bolsa, adamlar biri özünü söýen, biri-birini ýigrenýän bolsalar, her kim öz peýdasyny gözleýän bolsa, her kim bu hiç doymazak aç göz, her kim bolu bildiginden özü için köp zada eýe bolmak islese, kişinin hakyny iýmek islese, şeýle hili häsiýetler, erwet häsiýetler, nähili joşdugy, nähili köpöldigi ise adamlar biri-biri bilen barışıksız biri-biri bilen uruşçan, hiç haçan uruştan doymaz ýagdaýa gelip ýetýärler. Şeýle ýagdaýda biz eger goňşy bilen goňşy biri-birine garşy şeýle erwet ýürek bilen dolu bolsa, şeýle erwet häsiýetlerden dolu bolsa, onda adam adama garşy bir milletin içinde tiri taypa bölünüşükler, milletler milletlere garşy, padşalyklar padşalyklara garşy söweşlerin öňüne almak mümkin däldir. Iň uly uruş gadyrly doganlar adamzadyň ýüreginde başlaýar. Adamzadyň göze görünmeýän ýürekde başlayan uruş bu daşa çıkıp onda bu gaty hoplu bolýar. Adamzadyň ýüregindäki uruşy saklamak üçin ilki bilen adam öz yaradyjysy Rebbe o Hudaý bilen arasyndaky parahatlygy kazanmagy, ol parahatlyga eýe bolmagy wajypdyr. Haçan da adam öz yaradyjysy Hudaý bilen arasyndaky parahatlygy ýola goýan wagtynda onda parahatlyk onuň içinde dörep başlaýar. Adamın yankı erwet häsiýetleriniň deregine ona gowy häsiýetler geler. Ol Hudaýdan gorkmagy, goňşysyna hormat goýmagy, goňşysyny özü ýaly söýmegi başarar. Goňşysynyň gowy gününe begenip, erwet gününde onuň bilen bile gynanmagy başarar. Şeýle ýagdaý bolan wagtynda adam öz tarapyndan ýagşylyk eden wagtynda ol ýagşylyk oňa iki esse bolup izine gaýdyp gelýär. Diýmek, ilki bilen bu betbagçylygyň öňüne almak üçin, bu betbagçylyklaryň saklanmak üçin adamzadyň Hudaýa tarap öwrülmegi gerek. Emma bu dünýä gitdigiçe Hudaýdan yüz öwrüp erwet taraba gidýär. Gadyrly doganlar, bu bolýan wakalar, yer titremeler, tebigatda bolup geçýän özgörüşlikler, adamların arasında bolýan özgörüşlikler bize dünýäniň soňunyň gelýänligini görkezmeýärmi? Elbetde görkezýär. Wagt gysgadyr. Bu wagty uzaga çekmek gerek däl. Eger adam hakykatdan hem gelejegi barada oýlanýan bolsa, gelejeginiň ýagşylykda we bakyetde bolmagyny isleýän bolsa, onda ol häzir şu wagt bu alamatlary eşidip, görüp, deňeşdirip, yüze çıkan zatları görüp bilýän olsa, onda ol ilki bilen öz janynyň aladasyny etmeli. Çünki İncilde yazılan adam bütün dünýäniň malyna eýe bolup da öz janyna şikes yeterse, onda onuň näme peýdasy bar diýip yazılan. Bu yazılan zatlar gaty dogrudur. Gelýän betbagçylyklara seredin doganlar. Yer titreýän olsa, deňizler tolkunları joşýan olsa, yer yüzündäki mal mülküň, yeriň, üýüň, jaýyň, maşynyň, puluň, ähli zadyň derbi dağın boljak güne gelýän olsa, hatta asman cisimleri, gün öz ýagtylygyny, ay öz ýagtylygyny, ýyldızlar asmandan yere gaçýan olsalar, dünya bütünlei garşyk, bulan-bujar bolup soňuna gelip ýetýän olsa, onda biziň ilki bilen halas etmeli, gutarmaly zadymız biziň emlägimiz, mal mülkümüz däl, gadyrly doganlar. Biziň halas etmeli zadymız, halas edip bilýän zadymız, etmeli zadymız bu biziň janymyzdyr. Biz bu dünýä yalaňaç iýindik, bu dünýäden yalaňaç da gideriz. Biz bu dünýäden bar bolan emlägimiziň hiç birini ýanymyz bilen alyp gidip bilmäriz. Eger dünýä başakay bolýan bolsa, dünýä şeýle soňuna gutarýan, soňky nokadyna gelýän olsa, onda biziň bu dünýäden halas edip biljek zadymız diňe öz janymyzdyr. Goý Hudaý saňa da akyldarlygy bersin we gün-günden bolup geçen ýagdaýlara seret.
uzağa çekmede häzirin özünde, özüňiň janyny gutarmak üçin, özüňiň janynyň halas bolmagy üçin Reb İsa Mesihiň ýanyna gel de diýze çök ve ondan senin janyny halas etmegini dile. Janyny halas etseň, sen ähli zadyny halas edensiň. Muny uzağa çekme, gadyrly doganym. Goý Hudaý sana akpata versin. Hudaýyň mukaddes ruhy sana şeýle aýanlyk versin. Sana görmek üçin senin ruhu gözlerini açsın. Sen günde täzeliklerde görýän zatlaryňa ünüs ver. Bu görýän zatlaryň seni depressiýa salyp, seni gaýga batyrmasın. Bu zatlar bolmaly zatlar. Sen munyň öňüne alyp bilmersiň. Dünýäniň soňuny gelýänligini saklap, munyň öňüne garşy durup bilmersiň. Çünki Hudaý munyň boljagyny müňlerçe ýyl ozal aýdyp gelýär. Emma Hudaý sana diýär: gark bolup oturan gämini halas etjek bolmagyň hiçbir peýdasy ýok. Halas edip bolmaýar. Gämi Hudaý üçin wajip däldir. Gäminiň içindäki adamlaryň janynyň halas bolmagy üçin ol hereket edýär. Şonuň üçin İsa Mesih bu dünýäge geldi. Adamlaryň janyny halas etmek üçin İsa öz janyny biziň günahlarymyz üçin berdi ve 3-nji güni dirildi. Ona iman eden her bir adam özünü bu yanıp baryan, suwa çömüp baryan gämiden, bu dünýäden halas eder ve ebedi ýaşaýşa İsa Mesihiň yaradan täze yer, täze asman, täze cennetine düşmäge, bu cenneti İsa Mesih'e bolan iman arkaly gazanyp bilýär. Goý Hudaý sana muny bersin diýip men bugünkü gepleşigimizi tamamlayan. Goý Hudaý sana akbata versin. Amin. Ey beýik Taňrym, bize iýjek çörüňmizi merhemet et. Atam bulan günahyny geçip. Näme diýenlerini özleri bilenok. Men siziň araňyzda gurumdy Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem 3-nji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tow ederler.